Habardar boluň, bir muňa gitýänler bar bolsa, gitme diýiň, ýa öz ogluňyz, doganyňyz, garyndaşyňyz bar bolsa, şulaň agydasy şeýle bolmaly, biz-de awal şuňa agydasy gawumykan diýerdik, aý näme zyýany bar, degmäň, bir din teblig edip ýören adamlar-da bula-da diýerdik, emme bula indi güýje çykdylar, aňyrsyndaky hedefjigini aýtmana durdular. Pygamber şeýle. Ýa şu form ýoldan gitmeli. Hatda bazarda zat satyp oturanda bolsa ýaşrak oglanlar barýan bolsa gel diýip ýanyna çagyryp-da oňa öz agydalaryny aýtmana durdylar. Etjek işi bolmaz ýöne heý bir güýjügeni bilende ahyr ýöne iki musulman biri-birini bir ýarym ölşüp düşüp şonda köşýär masa. Ýöne habardar boluň biz ola bilen duşman däl. Ola-da biziň doganymyz ýöne agydalary şeýläk gidipdir belkem Hudaý Tagala dogry ýola hedaýat etsin. Muhterem musulman doganym, hormatly Täçman ahun. Bular biz awal pikir etýärdik, gawumyka diýip, bulara zat diýmäň diýip aýtýardyk. Din teblig edip beren adamlar-da, bulara zat diýmäň, emma indi bular zora mündiler, aňyrdaky zatlaryny aýtman durdular. Musulman dogan, seniň üýtgemekligiň, seniň kefiň beýlesi beýläk bolmaklygy bu pikiriň gürrüň däl, bu düşümiň gürrüň däl, bu bir hepdedäki bolan gürrüň. Bu bir agramyň gürrüňi. Bu nirden agram düşüpdir, haýsy bir alym, haýsy bir seň ynam etýän adamyň saňa zinufuz adam, şoňa meňzeş bir güýç görüp bara hem sen şikep aýdyp dursuň, musulman doganym. Sen ýogsam bu üýtgemeli zat däl. Ondan sonra-da biziň batyrga gürrüňimiz ýok. Biz awaldan-da şoňa meňzeş gürrüňleri aýdyp gezipýäs. Sen jemaat teblig bolýar tek olaky bendeki yhlafi gürrüňler bilen işleri ýok. Niräk barsa-da yhlafi gürrüňler bilen agzan akla. Olaň tezkere tertibinde bolmaly tertibiň özi şeýle. Emma seniň bu aýtýan kebiň musulman dogan, sen sen ondan sonra-da şu forum bir Türk jemaat tebligiň öwüne geçmeklik bir şu forum jemaat ki külli dünýede ehli sünnet şonuň roş edip du. Ha şu nagda kafirler musulman bolupdy, emma biz öz musulmançylygymyzy hem görüp durna taklap bilmän dur. Näme diýip şeýle musulman dogan? Çünki şu karwany haýyrdan mala hem biz özümiz juda edelim. Kim juda edigini, siz ýalak musulman doganlarymyz ki gitmez ýerden, görmez ýerden, oturan ýeriňizde halan pikiriňizi awal edip, o gitden görden görüň, aňyrsyn bardan görüň, wagan şu aýdylýan zat çynmy ýa ýalanmy? Okudylýan kitaba şolaklaň şolaňky, çap bolup gelýän kitapda şolaňky, tamam şuruhatda şolaňky. Bu ne form bolýar biziň hemme zadymyz elmiýetimiziň, hüjrelerimiziň bonýady elmiýeti şolaň üstünden bize gelip dur. Indi gelip-de bara hem şolaň tertibini yzyna düşmek bolanda tertipler dogry dä, ýazýan kitaplary musulman dogan dogry bolmaly. Munyňy diýýän bir gaty ýalňyş musulman dogan. Näce bolýar sen bir hepdede kefiň beýlesi beýläk duranda bara hem şu ýagdaýa sen düşüp. Allah Taala hemije musulman doganym towfik bersin. Elhamdülillah biziň agydamyz ehli sünnet wal jemaat. Hanefi mezhep biz. We ýalňyşmaýan hem ýok musulman dogan. Her kimde ýalňyşýar. We elhamdülillah biz esatidlerimizden öwrendik. Bizde şu şahamat bar. Ýalňyşdygyny düşündiriň. Biz kefi öwürip alyp, hawa biz ýalňyşypdyrys. Musulman dogan, dogrusy şumyşdyk diýmekligi biziň gaýratymyz çatýar. Biz haka täessübimiz ýok. Biz aňrybaş zalym tanyýas ol bir adamy Femen azlamu mimmen kezebe alallahi we kezzebe bis-sidki iz jaa. Allah kim zalymrak ol bir adamdan diýýär ki Hudaýa ýalan baglaýar, bilmez ýerden fetwa berip, öz ýanyndan öz jübüsinden fetwa berýän adam Hudaýa ýalan baglaýan adam, şundan aňrybaşda zalym adam ýok diýýär. Ew kezzebe bis-sidki iz jaa. Wagty ki hakykat seň öňüňde goýulýar, tahkyk edipdirler. Nälekem şu hakykat falan ahun seň aýtýan zadyň ýalňyş diýlende şuny kabul etmeseň Allah tebarek we teala aňry bar sen zalym diýipdir musulman dogan. Onda biz aňry bar zalym bolarys musulman dogan hakykaty biz kabul etmejek bolsak musulman dogan. Otam şu taýdan inşallah hemmejigimiz el ele bereýli. Bizde bir ýagşy niýet bar, bizde hiç bir teleke niýet ýok. Uly türkmen hakynda, tagtyrlaň hakynda, ahunlaň hakynda, mollalaň hakynda, hüjreleň hakynda. Emma musulman doganym sen şuny bil, Biz din diýip, diýanat diýip atdan, abraýdan, gözden, dilden, maldan biz janymyzdan geçigdi. Eger haýsy bir adamda şi pygambaryň egin-başy bilen pygambaryň meňzeş bolup, pygambaryň donuny meňzady geýip, eger şi şerigatyň öwünde gat älem edip durjak bolsa, şerigata ters keplejek bolsa, we şuňa meňzeş zatlar aýtjak bolsa, biz olaň adyny tutmanjak, hakykaty şuň hakynda inşallah aýdarys. Emma özi şu baryp öçüşdirip-de CD ursa, bizem musulmandyk onuň adyny tutmakdan çekilip duramyzak musulmanlar. Biz şundan başga çärämiz ýok. Biz Kuranyň hokmy şi. Ud'u ila sebili rabbike bil hikme. Sen eý Muhammed Mustafa aleyhisselam, awwal pygamberimize hitap, soňram külli ummete hitap, ummatyň içinde ulamalara hitap, sen öz Hudaýyň ýoluna, öz Rabbyň ýoluna, Allahyň ýoluna bil hikmet, hikmet bilen çagyrdy. Hikmet diýdigi näme? Delail-i Kur'ani, delail-i nakli we akli. Ýagny ulamalar seň mukabalynda durka, delail-i akli, nakli aýtma şolara, falan kitap şeý diýipdir, falan aýat şeý diýipdir, falan hadys şeý diýipdir, falan mufessir şeý diýipdir. Bu mukabalynda ulamalar bolup durka, delail-i akli, nakli aýtmaklyk gerek. Wel mew'izetil hasene, umum musulman muňa süýji gürrüň berip, gowudan gowy mysal, dastanlar aýdyp, hakykaty imany, towhidi, bidgaty, sünneti düşündirmeklik gerek. We jadilhum billeti ahsen, arada ters düşünýänler bar, düşünjek bolup ýärler, ýöne ters düşünipdirler. Şolar-da Allah tebarek we teala ejaza beripdir, munazara et şolar bilen diýýär. Gowulyk bilen, ýagşy niýet bilen, düşündirmek niýet bilen munazara et diýipdir Allah Teala. Bu kimiňki? Arada gelip berenler bar, ters düşünipdirler. Özüňki Hanefi mezhebini diýip dur. Ters düşünipdirler. Oturyşmaly, hal etmeli şu gürrüňleri. Allah tebarek we teala hokmy şi. We dördünjiden fe in aqabtum fe aqibu bimisli ma uqibtum bi. Eger bular tutulşasaňyz, şu öz etişi ýaly etmeklige ejaza beripdir. Siz CD bolýaňyzmy? Siz-de CD boluň. Sögýärlermi? Siz-de sögüň. Palan etýärlermi? Siz-de ediň. Allah Tagalaň şu beren ejazasy şi meýdany mubarzada, meýdany dawatda. Emma ve le in sabartum fe huve haýrun lis-sabirin. Sabr etseňiz gowy diýdi Allah Tagala. Şu forum öz etişi ýaly etmeýän sabyr etmeklik gowy diýipdir. O tarapdan Sure-i Şurada-da getiripdir Allah tebarek we taala Wellezine iza asabahumul bagyu hum ýentesirun. Wagty şolara tejawuz edilýär, nahak şolara kepler aýdylýar, töhmetler urulýar, intigam alýarlar diýýär Allah taala mu'minler. Etişi ýaly etýärler diýýär. Sahaby tefsiri Kabuly şu tada aýdypdyr ki şu wagtynda intigam alýarlar, wagtynda afw etýärler. Alhamdulillah musulman dogan biz az afw edemzak. Biz palança ýyl bäri aý Ara yhtylaf düşmesin, gürrüň düşmesin, ýene bir zat bolmasyn diýip bara hem başarsak biz şu forum silde gurman gezdik. Emma musulman dogan süňke ýetirýärler. Süňke ýetirýärler, çäräňi töketdirýärler. Mejbur bolup bara hem biz zat aýtmaly bolýar musulman dogan. Ýogsam babyr et biz öz hüjrämiz, öz mesjidimiz, öz mekdebimiz, öz bara hem bir sünnete mutabak açyklamaklygymyz. Biz şuňa özi bize bir ulakan iş biz elimiz ýetenak. Hatda sen aýtdym ki arada gürrüňde mantygy kelalada sen şu wagt bir ahun çykyp dur menamy Hal Muhammed ahun ýa ahun Nowruzy diýýärler fam ada odan ýadyma düşmeýän dur. Şol ahun Hal Ahun Nowruzy musulman doganymyz gelipdi bara bir gumrahiýa mübtela bolup nagadyr daş töweregindäki adamlar bilen şol gelipdi bara ahun külen şefaati inkar etdi. Sen hyýal etme kelalaň tarapy Hanefi mezhepden başga bir zatmyka diýip. Hanefi mezhepçiler ulamalary, Kerim Berdi ahun tatyň şägirtleri şony bilkul red etdiler. Fakat ýekeje bir metjitde şol adam şo mehdut bolup galagly. O metjitde haçan elinden alynsa alynar. O şol tamam şoň aleyhine durdular ulamaýy kelala. Belli-belli gaýry mukallet ýokdy aralarynda. Emma umumy şolar biz Hanefi mezhep diýip durlar musulman dogan. Biz indi şolaň mukabylynda durmak bolupdyr, şolaň hakynda keplemek bolupdyr. We şoňa meňzeş, ýagny biz hijabyň hakynda CD gurduk, biz şoňa meňzeş musbet zatlary musulman dogan gurjak, keplejek, aýtjak, diýjek. Emma şu zatlar mütäessifana gynansak-da, araş forum gürrüň salýar. La'allallaha yuhdisu ba'da zalika emra. Umyt bar ki Allah tebarek we taala geljekde bir gawy düzgün, gawy tertipler Allah taala öňe çykaryp-da, bir hakykatlar aşkar bolup, hemmejigimiz Kur'ana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebe görä biz bolmaly diýip ýüregimiz duwaýyn inşallah taala. Men barha öz daş töweregimdäkilere aýtýan, men batyrlyk gürrüňim ýok. Her hepdede men 500 kelasym bar. 20 dagalyk bir öz jeleselemiz bar. Şu taýda hem sowti zerp bolýar, hem filmberdary bolýar. Külli dünýä ýaýrap duran zatlar Allah bizden kabul etsin. Şu taýda men barha barha öz ýanymdaky oglanlara aýtýan. Kesiz Amanlahunyň ýüzüne çyňrak, Amanlahun kim? Eger men diýen geljekde eger ada utdursam, abraýa utdursam, magama utdursam, mensebe utdursam, gorkup alyp barýan ýoluna el çeksem, Haýsy bir zada men marahy tertede goşulsam, siz menden el çekiň, şerigata görä boluň diýip aýtýan. Meň yzyma çümelýän günüm ýok. Men kim ahyr? Men kitabyň yzyna çüpýän özüm. Men Allah Tagala razy bolsa, men şu tellämden hoşlugymdan çypjak we oňa dogrusy, eger maňa şu wagt bir habar gelse, seň bolup berşinden razy biz diýse. Biz gara gaýgymyz Allah Tagala razy etjek bolup başymyz musulman dogan. Allah Tagala hemmämize towfyk bersin. Hulasa musulman doganlarym siz-de bize-de hak beriň. Bäzen bir aýdan keplerim gataňrak bolmasa bolsa bolandyr. Şo wagan ten biz hem narahat edilýär. Biziňki-de süňki ýetirilýär. Bize-de gaty bir agram düşürilýär. Indi şu şu gürrüň şu biz jogap berjek köp bar hem nagadar zähmet çekilme şoň. Nagadar zähmet çekilme musulman. Allah bize towfik bersin. İnşallah Taala umyt bak aýandan Allah tebarek we taala hakykaty biziň aramyzda aşkar etsin. Ol halap sünnet zatlary biziň aramyzda aýrylsyn. Bir hakykaty aýdybilmän ýöreli adamlarda aýtýanlara Allah kuwwat berip, hemmejigimiz el-ele berip, agzybir bolup, hemmejigimiz Kuran sünnete, Henefi mezhebe bir çukura tüýküripdir inşallah taala uly türkmen çaraň kamyl dindar bolmakyna inşallah taala Allah taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.